Pavlusun Timoteosa ikinci hatı. Birinci bab. İsa Mesihin resulü. Men Pavlusdan sevgili oğlum Timoteosa doğay salam. Hudaý meni İsa Mesih arkaly beren ýaşaýyş wadatyny çaretmek üçin saýlady. Goý atamyz Hudaýyň we Rebbimiz İsa Mesihiň merhemeti, rehim şefaat we parahatlygy saňa ýar bolsun. Men hem ata-babalarym ýaly Hudaýa pek wajdanyň hyzmat edýärin. Doga seni teni giýje günni diýenizi diýatlap, Hudaýyma şükür edýärin. Men hoşlaşyk portadyn naqy göz ýaşlaryny ýatlaýaryn. Şatlykdan dolma üçin seniň bilen diýdarlaşmagy güýtäýärin. Seniň Isa Mesihi bolan haqiqi iýmanyny ýatlaýaryn. Odol mamang loýysyň, ejeň evnikiň kalbyny metgen tutan iýmanyň inni şeren kalwunga hem yaşaya nena anan yarın. Şonu üçin ýene dewrgäde gaýtalaýar. Başına ellerimi goýmagym arkaly. Hudaýdan alan ruhu peçkeşini parlat. Sewäbi Hudaý biri gorkowetmeýär. Ol biri güýç, söýgü we ödür gülgelende bolýar. Şonu üçin Rebbi medwarda şahayatlyk etmäge utanma. Onuň hatiratyna tutsul edilerligimden utanma. Terzini Hudaýym berýän <laughs> güýjü <laughs> bilen hoş habaryň ugryna göräň görgülerim şäher bol. Hudaýbädi eden iň iň şermedä görä derlä, öz maksadyna we merhametine görä halat edip, onuň mukaddas halqa bolmagy tagyrdy. Bu merhamet dünýä ýaradylmalaryň Isa Mesih üçin hargal berilip, synni halatga äremiz Isa Mesihüň gelmegi bilen aýan edildi. Ol ölümi ýok edip hoş habar arkaly baxi yaşayışı we ölmedligi ayan etdi. Men hem bu hoş habarın jarçyty. Resul we öwredijri edilip belenim. Hut şüwewe gora görgü warny görýän bolsam asla utanmayaryn. Sewäbi kime iman edermi bilýärin. Onuň maňa tapşyran dadyny kiyamat gününe çelli saklamagy başarjakdygyna berk ynanýar. Sana öwreden dogru taglimatymy nusqa hükmünü qaim tutup İsa Mesihin berýän imanyna we söýgüsine eýer. Özüňe tapşyrylan oňat taglimaty bizde mesken tutan mukaddes ruh arkaly gora. Sen Ady welaýatynyň aklaryň hemmesiniň şol sanyny figeliň we hermogeniň menden ýüregrönlüklerini bilýänsiň. Koy Rebbimiz ony siforyň öýçerdini rehimdarlyk etsin. Tebäbi ol ençemegedik. Maňa gowurlyk berip meniň tutsaglygymdan utanmady. Tersine, rime gelip tä meni tapýança erjellik bilen gözledi. Goýrap kiyamat güni oňa öz rahimdarlygyny görkezsin. Onuň Efesde maňa nähili ýardym berendigini öwrüň de 2-nji bab. Ey oğlum, Isa Mesihiň berýän merhemeti bilen kuwatlan. Köp şahyatlaryň ýanyna Menden eşiden sözlerini beylekilere de öğredip bilecek ıhtıvarlı adımlara tavşır. İsa Mesih'in hakiki eskeri olup, bizim iman oranına görüyen görgülörümüze şerik bol. Harvey kulluktaki esker, günlülük durmuşa devişli işlere ulaşayan nelerdir. Ol öz serkerdesinin govundan turma ıslayandır. Şunun yali yarışa katnaşayan pelvan hem, yarışın şerretlerini bercai etmese, bayrak almaz. janib keşdai khan hem öz hasil payyny ilkinji bolup almalydyr. Şu aýdyalaryň barada oýlan. Bularyň baryny düşünürin ýaly. Rebbiň ödi saňa düşünje berer. Dawudyň netlinden bolan we ölümden dirilen Isa Mesihi unutma. Bu meniň wagt edýän hoş habarymdyr. Men hoş habaryň ugruny, görgü baýyny görüp, jenayetçi kimin tutsa Emma Hudaýyň hoş habarny tutsa gedip bolýar näler? Ine, hut şu sebäpden saýlananlar hem baýy şöhrat bilen birlikde Isa Mesih arkaly halas bolar olorun Olaryň hatiratyna ähli dada döz gelýärin. Ine, şu sebäpler ören dogry aýdylan sözlerdir. Onuň bilen bile biz ölen bolsak, onuň bilen bile ýaşajak durus. Görgülere çydayan bolsak, onuň bilen bile şaalyk durarys. Eger ony ret etsek, ol hem ret eder. Emma biz ona sadyk kalmasak da, ol bize sadyktyr. Sebäbi ol özüni ret edip bilmeýär. Bu zatlary hemmelere ýatladyp dur. Sözlerin manisi barada davalaşmazlığı. Olara hudayın huzuruna berk tavşır. Sebabi şeyli davalır. Peyda getirmen, dinleyerleri helakçilere uçuradiyandır. Hudaýyň huzuruna öz edýänini utanmajak. Haqiqy taglimaty dogry öwredýän iş hökmünde durup bilerin ýaly. Jan tenden ihlas et. Hudaýa yaramayan boş gepleriden gaça dur. Sebäbi şeýle gepleri ulaşýan adamlar getdigi taý Hudaýdan daşlaşýandyrlar. Olaryň öwredýän taglimaty bolsa, ýokançy kesel kimini ýaýrar. Kimine bilen filitgem şolardan bolup haqiqat ýolunyň adaşandyrlar. Olor <laughs> dirilish eýem amaly aşdy diýip, käbir adamlaryň imanyny weýran edýärler. Emma herniçik bolsa da, Hudaýyň tutan binýady berip durandyr. Bu binýat Reb ödünün külleri tanayandır. Rebbin adını ıkrar edeyen herkes yamallıktan uzakta dursun diyen sözler bilen mökürlenendir. Ulu hocalıktaki qaapların ekleti altından ve kümüşten nelir. Olorun arasında ağaçtan, toyunun yasalıları hem bağırdır. Olorun kəviri davaralı, kəviri bolsa adatı maksatlar üçün ulanılayandır. İmalılar vavattı hem şeyli. Ödünü her tüyüklü yamallıktan saklayan imalı yürüyte saylanılıp. Hocayın üçün yaramlı qap kimin bolur. Ol islenlik yağışı işler üçün tayyardır. Yağışlı követlerinin qaç. Pek gürökten Rebbe vadet edyarlar bilen birlikte doğurluk, iman, sövgü ve parahatlık görülgelerini eyer. Boş ve samsık cederlerden gaça dur. Sebabi davaların şolordun dörüyenliğini öğüdün biliyansın. Rebbin hizmatçısı davalaşmalı değerler. Tersine, kemmelere mılakatlı, öğretmeğe ukuyuplu, sabır takatlı olmalıdır. Ol öğüdüne karşı çıkan adamları hem, yumşokluk bilen öwüt ünne wermelidir. Belki Hudaý bu adamlaryň hem tawba gelmegine bir ýol açar. Olar da hakykaty bilip aklyny aýlanarlar. Iblisiň tudawynyň gutularlar. Sebäbi Iblis olary ýetirli alyp öz niýetini amala aşyrmaga mezur edýändir. 3-nji bab. Ey oğlum, Ahırkı güllördə elhenç portatların bolcaqdığını bilib oy. Adamlar dünə ödünü töyyən, pulogudun, övüncən, tekəbbir, xudaya dil ata enətini boyun əgməyən, qadır bilməz, adamları fiyləməyən, don yürək, geçirimlik etməyən, mıcavatçı, ödünü irkədib bilməyən, zalim, yaşılığı yigrenyən, xayin, qoçgüllü, qoppamsı olub, Keýpe sapany Hudaýdan köp töýerler. Olar Hudaý gonsurasalar da, Hudaýyň güýjini inkar edýändirler. Beýle adamlardan aranyç. Olar adamlaryň öýlerini sümlüp giýerler. Günäleri başyndan agdyk. Her tüýtli howatlary meýilli. Ýenglis aýallary öz tarapyna çekýärler. Bu aýallar hemişe öwrenmäge tinançdylar da, haqiqat bilmini asla ýetip bilmeýärler. Yannis filan Yambrizin Musa qarşı çıkışı yali. Bu adamlar hem haqiqatı qarşı çıkkandırlar. Olurun pükri boduk, imalları bolgutudur. Olur öz ediyanlarını ilerlemedilir. Yannis filan Yambrizin ki yali. Olurun da akıltılığı hemmelere belli olur. Emma sen menin taqlimatimi, durmuş yörölgami, maksadimi, imanimi, sabır taqatymy, sövgüimi, Sudam Lewe Bilyantang Antioh Ikonia we Listra şeherlerneki İdirlen malurlar tirarlı Gorun gorgulorü me oloro ne derecede çudanlıq me hem Bilyantang bu gorgulorun barının halat etdi. Umuman izame thi eyrıp Hudayang Yerulgosunu laiqlikta yaşama isteyallerin bari İdirlen malura sedawar bolor Pisler we kezaplar bolta aldap aldınıp öz pisliklerini barha ilerlerler. Emma sen öz öwrünün we inanyan taglimatyna sadyk gal. Çünki ony kimlerden öwreneniňi bilýäntin. Sen mukaddes ýazgylary hem oglanlykdan bäri bilýäntin. Bu ýazgylar Isa Mesihe bolan iman arkaly seni paýhasly edip halas bolmagyň ýolyny görkezdir. Mukaddes ýazgylaryň äklisi Hudaýyň ilham bilen ýazylýar. olur öwretmek, guna edenleri paş etmek, yolu götürmek, doğrulukta terbiyeleme üçin peýdalydyr. Şey dip, Hudaýyň adamy haýyr işleriň ählitini taýýar we kämil bolur. 4-nji bab. Hudaýyň huzuruna. Şeýle hem diýerlere we ölüleri qadyly geçek ýetämetiň huzuruna. Onuň gelmeginiň we şalık sürmögünün hatiratına. Sana şulori berk tavşırayarın. Pursadın amatlı bolup bolmadığını qaramadı. Hoş xabari dayın gısı vağız et. Güna paş edip, olori yazgar. Sabırlık bilen öğüt ündöv verip, taqlimatı öğret. Çünkü adamların taqdin taqlimatı dinlasi gelmecek zamanası gelir. Şonu olor öz hüvetslerini yaraşıklayı. Uloqlarına da yaqımlı sözləri aytçaq öwredijiləri gözlərlər. Olar haqiqata qulaq asman, toslamaların iydinə telpərlər. Sen bolsa her yaqdayda hüşgər bol. Görgülərü dödümlü bol. Xoş xavarı yayratma uğrunu zəhmət çək. Özünə tapşırılan dolu bitir. Çünki mənim qanım Hudaýa hödür <laughs> edilen içki sadagaty kimin döküljek bolup dur. Bu dünýädän ötmeli portadym ýetdi. Men öktö sövüşçü kimin sövüştim. Perlihana yettim. Imanıma sadık qaldım. Doğruluk qası bolun Rep Isa öz geljek gününü maňa doğruluk täjini bayrak berer. Ol bu bayrağı diňe maňa del, Eýsem özüni intidarlik bilen garaşýarlaryň her birine berer. Menin ýanyma basymrak geljek bol. Täwäbi dema bu dünýäni söýünsoň. Meni tashlap Salonika gitti. Kriskis Galatia. Titus hem Dalmatia gitti. Yanimda dina Luka gali. Qaydaninda Marki hem alip qayt. Tevevi khizmatin bitirmekte maqa komeg degir. Tikiki bolsa Efesa yolladim. Qaydanina yol urna. Troasta karbin yanina koyip qaydan doonimay. Kitaplarimay. Alaytada teletinden edilen kitapları alıp qayt. Demir ustady Iskandar maňa ýamarlyk baryn etdi. Rep oňa ederlerini öwre jazasyny berer. Sen hem onnun ägä bol. Sebäbi ol biziň aýdyalarymyzyň baryny bütünlüi garşy çykypdy. Kaziyet mejlisini ödümi ilkinji gedek aqlamakçy bolanymda tarapym tuton bolmady. Gaýtam hemmeler meni terk etdiler. Qoy Hudaý olaryň bu günäsini Yönü rep meni yeke koymadı. Hoş havarın men arkalı dol vağıt edilip, ähli milletlerin hem onu eşitme üçin ol mağa quzur gayrat berdi. Rep meni ölümün penzetinden etdi. Ol meni her türlü yamanlıklardan halat edip, meni göktäki şalığına sağaman yetirir. Rebbe bağı we evedi şan çokrat bolsun. Amin. Priskilla Akila we Onisiforun öýnäkleri salam aýt. Erast Karintosda galy. Trofeim bolsa, yarawsyzlyg sebäpli Militosda galdyrmal boldum. Gyş düşmänke geljek bolup gaýrat et. Ewul, Pudens, Linus, Claude we Imannaqy dogallaryň bary saňa salam Rep saňa ýar bolsun. Onuň merhemeti siziň baryňyza ýar bolsun.